Gepliyer Azatlyk Radiosy habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Aşgabatyň polisiýasy dellik hanalaryň işgärlerinden öz müşterilerini saçlaryny ýörite görnüşde şekilde tyrmak we bejermek işini etmejegi hakynda dilhatyny alýarlar diýip Azatlyň Aşgabatdaky habarçysy 21-nji ýanwarda habar berdi. Mundan öň Aşgabatyň dellik hanalaryna müşterilerini sakallaryny moda görä bejermek we erkekleriň başyny ýörite bir usulda şekilli tyrmak gadagan edilipdi. Şeýle gadagançylyklaryň biri geçen ýylyň Tomsunda peýda boldy. Şonda Aşgabatyň ýörite gözellik salonlarynda we erkekler üçin niýetlenen dellik hanalarynda erkek müşterilerini saçyny boýamak şeýle de saçyny ýaşlaryň arasynda meşhur bolan görnüşde şekilli tyrmak gadagan edilipdi. Azatlyň Aşgabatdaky habarçylarynyň söýlerine görä Türkmenistanyň paýtagtynda erkekleriň arasynda saçyny boýamak moda soňky ýyllarda giňden ýaýrapdyr. Mundan öň erkekleriň arasynda saçyny boýanlaryň köpüsiniň daşary ýurtly kompaniýalaryň işgärleri, şeýlede prehmaýherleriň özleri, aýdymça sazandalar ýaly soňky işgärler bolan bolsa, soňky wagtda erkekleriň saçyny boýamagyň has köp ýerli ýaşaýjylaryň arasynda ýörgünli bolanlygy aýdyldy. Azatlyň Aşgabatdaky habarçylarynyň söýlerine görä şuňlar häkimetler paýtagtyň ýaşaýjylarynyň daş keşfine gödökçüligini ýene-de güýçlendiripdir. Bu gödökçüligiň täsirini ilkinji nowatda döwlet işgärleri duýarlar. Häzir döwlet edaralarynyň işgärleri babatynda demir we altyn diýişleriň gadagançylygy barada hem köp aýdylýar. Hatda çağlar baglarynyň işgärlerine de altyn diýiş sebäpli işden gowulmak haýbat atylýar diýip Azatlyň Aşgabatdaky habarçysy aýtdy. Habar berilen bu gadagançylyklar barada maglumatlary resmi taýdan tasdiklädip ýa-da inkar etdirip bolmady. Bu mesele ýurt resmiýleri tarapyndan açyk agdalmaýar, döwlet media serişdelerinde habar berilmeýär. Munyň sebäpleri ilata nämälim galýar. Şol burakda da Türkmenistanda ýylatyň daş görnüşine degişli dürli gadagançylyklar çäklendirmeler we talaplar häkimetler tarapyndan ýyllar boýy edilip gelýär. Döwlet edaralarynyň işgärlerinden, okuw jaýlarynyň okuwçylarynyň keşteli tahya, aýal gyzlardan milli köýnek talap edilýär. Geçen ýylyň Tomsunda aýal gyzlardan mundan beýlek keşteli balak ýagny milli aýak giýimi talap edilipdi. Dürli ýyllarda ýurdun ýaşaýjylarynyň altyn diýişli erkeklerin uzun saçlı ve sakallı olmağı qadağan edilipdi.